I inkubatorlar 48-lik, 56-lyk, wakuum apparatlar, şular ýaly yşyklar. Ondan soňra ýa kuzow düzenleýär, hem şol arada domkrat bolýar. Buň wideolaryny goýupdyk. Suşilkamyzam Saýat etrabynda dur şu wagt bar ýogy bir sany galdy elimde. Mine suşilka meýwe, et, kitany görkez. Ine miwe, et zat etýän suşilkalarymyz bulardan kän satdyk. Bar ýogy ýekejesi galdy elimizde. Ynha bunam bärik getirdik. Ýesçe Saýat etrabynda. Telefon nomerimiz türkmen nomerimize jaňlaşyp bilýäňiz. Ondan soň inkubatorlarymyz 48-lik, 56-lyk. Ondan soň goýun gyrkýan. Bulardan hem kän satdyk mähriban ildeşler. Ýene-de gelendir. Elimizde bar, paka kän. Habarlaşyň. Bahalaryny wideolarymyzda hökman goýup geçjäs. Bu görýän apparatyňyz mähriban ildeşler. Bul hany bu doglan günlerde, diskolarda Tüsse berýär ana şo tüsse berýän aparat muň gapdalynyň ýanynda suwy bar i şular ýalygam pulty bar uprawlýat etmek üçin bar ýene-de siz üçin görkezeli diýdik sebäbi Saýat etrabynda-da bardyr gelip jaňlaşyp görüp alyp bilýäňiz bularam täzeje gelen sweta muzka diskoteçny ýagny muzyka görä degişip üýtgäp Yşyk berýän yşyklarymyz. Bularyňam bahalaryny wideolarymyzda hökman goýarys. Bu inkubatorlarymyzy bilýäňiz. Bulardan hem getirip goýduk siz üçin. Saýat etrabynda türkmen nomerimize jaň edip görüp gelip alyp bilýäňiz. Ynha bulam wakuumyň bir görnüşi. Frukty zatlary paketläp buňam wideosyny aýratyn goýarys. Bu-da kiçi görnüşi. Indi hem paketleýär. Şular ýaly apparatymyz. Ondan soňra ýene wakuum apparatlary, ol raskladuşyny nemelerimiz, stol, stullarymyz. Hawa, piknige zada hälik wideolarymyzda ýene obzor edip görkezjek. Sandal, stol, stul bilýäňiz. Wideolarymyzyň entek dowamynda-da goýup, ýene-de goýup görkezeris size. Bu-da ine wakuum hem paketlaýar, hem wakuum. Muňam wideolaryny goýupdyk. Bundanam şeýleräk görkezeli diňeje boldy, boldy, boldy. Bar wideolarymyzy goýduk. Şo wideolarymyzda bar, bahalaram bar. Ýene-de size görkezelik ine şular ýalyjak gaty ekonomiçny hemem gaty gowy zat. Häzir düzüp görkezeris nähili bolýar. Muny ýaýynlarda doganym Babamyrat aýdyp geçipdi. Ine häzir ýasabam görkezeli size. Bul göräýmäne bir sumkajyk. Beýleki beýlelikden tutup görkez. Ilki sumka görnüşinde tutup görkez. Şuny obzor edeli diýdik. Gaty gowy zat. Bahasam gaty amatly. Esasanam ýaşly adamlar üçin. Näme eljagazynda hiç hili lişni agramam ýok. Ýöne iň agyr näçe diýen ýüzden agyr adamam göterýär şu neme stulçik, tubaretka.